Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde täze ýaşaýyş jaý toplumynyň açylış dabarasy boldy. Döwlet telewiziýasyna video reportajlary öňünden taýýarlamak üçin geçirilen bu çäre büdjet işgärleriniň, studentleriň we ýaşullaryň onlarçasy mejburi gatnaşdyryldy. Adatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä köpçülikleýin açylış dabarasy 5-nji dekabrda geçirilen bolsa-da, ol döwlet telewiziýasynda hamala şol güni geçirilen ýaly edilip, bitaraplyk bayramynda efire beriler. Dabarada vilayetin döredüjilik işgärleriniň onlarçasy hem çykyş etdi. Olar dürli aýdym sazly çykyşlary ýerine ýetirdiler diýip habarçy bellidi. Türkmenistanda bayramçylyk we bag ekmek çäreleri, desalaryň açylış ýa-da ak kerwen dabaralary köplenç döwlet telewiziýasy üçin öňünden surata düşürilýär. Çäreler üçin saýlanyp alynýan raýatlar bir meňdeş eginbaşlary giýmäge, emeli ýylgyrmaga, wagtly-wagtynda el çarpmagy we bayramçylyk şowhunyna goşulmaga mejbur edilýärler. Habarçymyz şäheriň Adatlyk etrapçasynyň arkada köçesindäki aeroporta barýan ýoluň ugrunda galdyrylan ýaşaýyş jaý toplumynyň açylış dabarasynda hem ýokurda aýdylanlaryň gaýtalanandygyny aýtdy. Bellesek 1200 kwartiradan we 4 gatly 40 sany ýaşaýyş jaýynda ibaret toplumyň gurulşy geçen aýyň başynda tamamlandy. Toplum lewabyň döwlete degişli guruluş edaralarynyň, ýagny Türkmenabadyň demir beton kärhanasynyň, Zergeriň demir beton önümleri zawodunyň dagy gatnaşmagynda guruldy. Bu toplumdaky jaýlaryň 500 töweregi satyldy. Galan 700 töweregi hinit hem satylmady. Toplum şäheriň çetinde ýerleşýändige we onuň daş töweregi gum bolandygy sebäpli onuň haridary az. Bu ýere barmak we gaýtmak hem problema. Dip vilayet häkimligindäki çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda ol toplumdan häkimlikde jaý nowatyna duran mümkinçiligi çäkli raýatlara jaý berilmeýändigini hem sözüne goşdy. Adatlyk agdalýan toplum barada mundan ozal hem ençeme gezek maglumat taýýarlady. Geçen aýyň ortalarynda habarçylarymyz büdjet işgärleriniň toplumy ulanuşa taýýarlamak işlerine gatnaşdyrylýandygyny aýtdy. 2 noýabrda bolsa habarçymyz häkimetleriň edara kärhanalarda guruluşyk işlerinden başy çykýan büdjet toplumdaky jaýlaryň içerki timarlaýyş işlerine çekýändigini aýdypdy. Muňa proýekte çekilen guruluşçylaryň bu işleri wagtynda diýinip bilmezligi sebäp boldy. Toplumy bitaraplyk bayramyna, ýagny 12-nji dekabra çenli dogly tawşyrmak ugrunda giýje gündüz guruluşyk işleri alınıp barylýar diýip habarçymyz belläpdi.